Feodal işgärleri ilaty döwlet dukanlaryndan göýberlen subsidiýerlenen önümlerin adamlaryň ýaşaýan ýerlerine eltirip berilmeginiň derwurluk aradan aýrylýança dowam etdiriljakdygyny esdip lap keç bolurlar diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy habar berýär. Mundan öň ol önümleriň täzelikde nowatlary ýaşyrmak üçin tapylan usulynyň 25-nji maýy Aşgabat şäheriniň esaslandyrylmagynyň 140 ýyllygy bellenýänçe saklanyp, soň ýatyryljagy barada çaklamalar edilipdi. Emma häkimetler görnüşinden ilaty el ýeterli wagtdan göýberilýän önümleri şeýle usulla paýlamagy has netijeli hasapladylar we azyk garytlaryny adamlaryň öýlerine eltip bermegi dowam etdirmek kararyna geldiler. Bir ýurtda prezidentiň awraýyny açyrýar diýilip bilinen dükan nowatlarynyň soňuna çykylýanyny, inni daňdan baryp subsidiýerlenen wagtdan göýberilýän azyk önümlerini almaga garaşýan we nowatda uruşýan adamlaryň görülmejekdigini aňladýar. Şeýle-de habarçynyň degişli hünärmenden alan maglumatyna görä, güýç guruluşlarynyň işgärlerini söwda puwdagyny batyş edip, olary gorkudyp, öňküleri ýaly harid almak üçin wezipelerinden peýdalanmalyk barada duýduruş berildi. Türkmenistanyny dowam edýän azyk krizisiniň anyk görkezlisi bolan nowatlara garşy göreş vice-premier Serdar Berdimuhammedowyň prezidentiň awraýyny gorama ugrundaky tagarlalaryň netijesinde güýçlendi we Azatlygyň habarçysy geçen hepdeniň aýagyny Aşgabatda çöregiň dükany agşamlyk iş wagtynyň aýagyna getirilip ertesi duýdansyz satylyp başlananlygyny habar berdi. Bu täzelik çörek getirýän awtologyň we oňa garaşýan adamlaryň üýşmeleňleriniň wideýagy edilmeginiň öňüne almak maksady bilen giýirildi diýip anonimlik şertinde urlaşan Söwda işgär aýtdy. Emma muňa garamazdan dükanlardaky nowatlaryň ýitirmedilmegi azyk meselesiniň belli bir derejede hem bolsa oňun çözülýänligini aňlatmaýar. Ýurdun sebeplerinden gelip goşýan maglumatlary görä, buğday baradaky döwlet tapşyryklaryny ýerine ýetirýän ýurtda guruk gelen ýylyň oragyndan öň çörek, un, iýim gytçylygy hasyety duýulmaga başlady. Ýurdun günwatarynaky Türkmenbaş şäherinde hem çörek gytçylygy ýeti duýulýar. Yerli habarçy şu gün bu ýerde döwlet dukanlaryna berilýän un we çörek paýlarynyň beçberiniň aldylanlygyny aýtdy. Gurbanuly Berdimuhammedow 15-nji maýda şu ýylyň 1-nji ýulundan 1-nji sentýabryna çenli aralykda awada milli syýasatçylyk zogalagyna adamlaryň din jalsyny guramagy öpçün etmek barada karary gol çekdi. Prezidentiň karary bilen maglykda yerli ilat inni aýyň başyndan döwlet dukanlaryna un, ýağ, tow eti ýaly azyk önümleriniň çykarylmagyna garaşýar. Häzir Türkmenbaşynyň kenar badaryna 150 gram çemes çörek 8 manat, kartoşka 16-20 manat aralygyna, soğan 9 manat, 1 kilogram tügü 20-25 manat bahalanýar diýip yerli habarçy bu sebäpde azyk önümleriniň beýleki ýerlerdäkiden azyndan bir hesse kän gymmatlanlygyny habar berýär. Onun sözlerine görä karantin çäklendirmeleri sebäpli işini ýitiren adamlaryň köp bolmagy, dollaryň gymmatlamagy ilatyň satyn aljalyk ukuyugyny düýpli pete gaçyrdy. Mundan 5-10 ýyl öň ýurdun iň ösen şäherleriniň biri hasaplanýan ýerde inni wirdi dörýän adamlar köpelýär. Aýal gyzlaryň arasynda ten satmak hadiseleri görüldi. Hatda döwletden gow aýlyk alýar diýip bilinýän polisiýa işgärler hem öz işloglaryny adam gatnadyp goşmaçy garam jetmäge çalyşýar diýip habarçy aýtdy. Radioның habarçysy bilen anonimlik şertinde gurlaşan polisiýa ofisiýeriniň tasdiklamagyna görä 1800-2000 manat aýlyk Türkmenbaş şäherinde diňe bir tyşytlap soňda 10 gün maşgal eklemäge ýetýär. Azatlygyň ýurdun içeri işleri ministrligi bilen habarlaşyp polisiýa işgärleriniň aýlyk öpçünçiligi barada düşündiriş almak synansy herlikçe netije bermedi. Türkmenistanda hukman harby gullugy çağırılan esirleriň horluklary, soltanda azyk derman ýetmezçilikleri saklanyp galýar. Goşundaky kimsitmeler esirleriň we olaryň komandirleriniň arasyndaky eziş ýa agylyk medeniýeti hem dowam edýär.
Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolýan ine atalar harby bölümlerde nähoslan, şol tanda operasiýalar başdan geçiren isirlere hem gerekli himayatyň berilmeýändigi, şol sebäple ogullardyň dadyna özleriniň ýetişmeli bolýandyklaryny aýdarlar. İlk bilen Azatlyk radiosynyň söhbetdeşleriniň howpsuzlygy jahtynyň olaryň atlarynyň üýtgedilip berilýändigini, şeýle-de gurrunga ediljek harby bölümiň belgisiniň anyk tenelleriň we çeşmelerimizin şahsyetini äsär edip biljek beýlik maglumatlaryň bu ýerde aýan edilmeýändigini belleýär. Lewabyň Farab etrawynyň ýaşaýjysy 50 ýaşlaryndaky Zafar ağa bu günler Qarz Kowola düşüp balkanyň Serdar etrawynda harby gullugy geçen oglunyň köreçigisindäki operasiýasyndan soň onuň sagaldys prosedurlary gerekli däri dermanlar üçin pul toplaýar. Oglumyň gulluk dostlary onuň operasiýa bolandygyny, hastahanada gerekli däri dermanlaryň düýbünden ýokdugyny, lukmanlaryň hatda rezin ellikleri hem özleriniň satyn almaly bolýandyklaryny aýdyp ogrynça jaň etdiler. Häzir welaýetara hereket çäklendirmeleri var. Onda da oglumyň dadyna ýetişjek bolup prosentyna qarz alyp, gumdan gatnaýan taksiler bilen balkana gitdim diýip Zafar ağa Azatlyň ýerli habarçysyna gurrun berdi. Ol hastahanada oglundan başga da kör içerisinde operasiýa bolan onarça isgeri göründigini aýtdy. Lukmanlar muny gullukdaky iýmitiň hiliniň pisligi bilen düşündirdiler. Olar eserleriň harby bölümlerde ıza çekip başlandy, öz wagtynda keselhana iýerilmeýändigini, şu sebäple de eserleriň ölýän halatlarynyň hem bolýandygyny gurrun berdiler. Lukmanlar kä halatlarda gullukda ýogulan eserleriň garyn boşlugynda urgularyň izleriniň hem bolýandygyny aýtdylar diýip Faraply Zafar ağa Lukmanlar bilen ikçak söhbetdeşlikde bolan gurrunlary habarçymyza ýetirdi. Şol bir wagtda Zafar ağa bilen söhbetdeşi bolan beýlik eserler soňky döwür gullukçylaryň şol tanda ofisiýerleriň sütüminiň hem artandygyny belläp geçdiler. Ofisiýerler bizden pul tamakin bolup enatalarymyza jaň etdirdiýärler. Egerde sorulýan puly telefonlaryna geçirip bilmesek, onda bize azar berýärler. Hatda ilhim gatýarlar diýip eskerleriň biri gurrun berdi. Ofisiýerler eskerleriň arasyndaky didawşyna hem gözüm ýarlar. Ikin meýdanlaryny şondur ýygmaga akdilende ozaldan gulluk edýän eskerler zulüm edip diňe bizi ýygdyrdyarlar. Olaryň ýaş eskerleri pilin demir tarapy bilen urup olaryň gaprygysyny döwýän, kelle çanagyny ýarýan ýagdaýlaryny hem gördük diýip Serdar etrawynyň hastahanasyndaky eskerleriň biri belledi. Eskeriň ölümi halatynda harby ýol başçylary her edip kesip edip iýsi suwda geçirtmejek bolýarlar. Eskeriň hamana janyny özü kast edendigi barada ölüm netijesini üýtgütdirýärler diýip atlandyrylmasyzlygyny soran eskerleriň biri sözüne goşdy. Bu ýagdaýlar dogrusunda Serdaryň degişli harby bölümünden we gurrungy gidýän hastahanadan resmi kommentari almak başartmady. Türkmenistanyň Gorunmak ministrligi hem Azatlyk radiosynyň soraglaryna jogap bermekden ýüzürdi. Azatlyk radiosu Türkmen goşunundaky dowam edýän açlyk, korrupsiýa we zorluk, şol tanda ölüm hadiseleri barada iziderli habar berip gelýär. Türkmen häkimetleri syzyp çykan maglumatlara reaksiýa ýa-da düşündiriş bermän, adatça ýagdaýy ýumurlamak üçin prezidentiň ol ýa-da beýleki harby bölümi eden sapary, ol ýerde gurulan döwrebap aşhana we eserleriň ýyly çörek iýmek mümkinçilikleri barada habar berýär. Azatlyň habarçysy 23-nji maýda Aşgabatda aýdym saat muşdoklaryny örenmegendiren meden täzeligin, Ýaşlar orkestriniň we ilhalar aýdymçy Nur Nuriýewiň gatnaşmagyny ýurtda barha tanymallyk artýan aýdymçy Maýsan Ýazwanyň ajaýyp konsertiniň bolanyny habar berýär. Mundan öň hökümetçi neşirler, hususan Arzu News, Maýsan Ýazwanyň we beýlekleriň geçen ýylyň aprelinde Aşgabatda uralan Gollywood saz konsertini ingliz dilinde ýerine ýetiren meşhur aýdymlar barada habar beripdi. Azatlyň habarçysynyň maglumatyna görä, Maýsan Ýazwa Birleşen Ştatlaryň Türkmenistanyň elçixanasynda işleýär we onuň konsertini Aşgabatdaky Gaşary ýurt elçixanalarynyň işgärleri hem tomoş etmäge geldi. Konsertden soň habarçy bilen pikirini paýlaşan tomoşaçylaryň käbiri aýdymçylaryň işine bir sözde ýokary derejede diýip baha berse, beýleki biri açyk howadan dem almak hökmüne häsiýetname berdi. Söýgüýüniň taryhy atly konsert geçen ýyl karantin sebäpli başa barmady. Ygyrarly tomoşaçylaryň uzak garaşan aýdymlar ahyrynda 23-nji maýda Türkmenistan kino konsert zalyna ýanglany diýip habarçy sözüni dowam etdirýär. Bu saatlygyň nähilleri bir sağlaşy boldy diýip konsertden çykan ýananlaryň biri aýtdy. Bu aýdym saz lezzetini reallyga bolan immunitetini ýokarlandyrmak üçin
yene we yen almaga taýin adam känli diýip habarsaýdym senin söýgü temasyndan ýazylan dünýä belli eserleriň 20-sini salislik edenligini, olaryň dördüsini tomaşaçylaryň söýgüli aýdymçysy Nuri bilen bilelikde ýerine getirenligini belleýär. Radio bilen söhbetdeş bolan bir näçe synçynyň bir-birinden bihabar ýagdaýda tasdiklamagyna görä, Abbasanyň Aşgabatdaky ilçhanasyny bilim programmalary bilen meşgullanýan we wagtal konsert programmalary bilen çykyş edýän, dürli dillerde aýdym aýdýan Maýsa Niýazowa öz owadan TV sesi, ustatlygy bilen köp konsertiň gaýtalanmazak we köp taraply bele bolup durýar. Şeýle-de synçylar ýaşlaryň kamera orkestrini döreden, odal Türkmenistanyň Döwlet Simfonik Orkestrine ýolbaşçylyk eden Rasul Gylýzowyň öz töwereğine öz boluşly desinleri ýygnamak we olary üstünlüge ruhlandyrmak ukybyna ýokary baha berýärler. Habarçy bu aýdymsal toparynyň iň ýokary derejeli professional sadanlardan düzülenligini, ýöne beýle meşhur bolmanyny, emma häzir olaryň aýdymlarynyň muştoklarynyň ören känligini belleýär. Orient nesriniň 2019-njy ýylyň oktýabryny Maýsa Niýazowanyň gatnaşan sahabatçylyk konserti bilen bagly çap eden söhbetdeşligini aýdylmagyna görä, Türkmenistanyň barha meşhurlyk artýan aýdymçy türkmen sportuny ady rawayaty urlan mergen, köp gedek dünýä çempionu bolan Marat Niýazowyň gyýdy bolup ömrüniň köp bölegini daşary ýurtda geçiripdir we watanyny 2008-nji ýylda Aşgabatda häkimiýet çalşandan soňra dolanyp gelipdir. Hökümetçi nesir onun ýurduny dolanyp gelenden soň zat aýdymlaryny aýtmagy başlanyny aýdyp, Maýsa Niýazowany öz boluşly aýdym çökmünde häsiýetlendirýär. Bellemeli ýeri Maýsa Niýazowanyň Aşgabatda aýdym aýdyp başlanyny öwri ýurtda häkimiýet çalşyp, täze prezidentiň edebiýat we sungat işgärlerinden täze ilhalar eserler döretmegi talep edip başlanan wagtyna gawat geldi. Emma soňra ýurtda öňkü prezidenti wasp edýän aýdymlaryň ornuny täze prezidenti we onuň ejesini wasp edýän aýdym saatlar eýläp, üstesine prezidentiň özi we agtygy hem meşhur aýdymçy we sadanna boldy. Mundan başga aýdym saatda hem öňkü ýyllardan gelýän senzuranyň we garatanyň saklanyp galýanlygy, bagşylaryň käbiriniň gümürtük aýyplamary esasyny türmäge basylanlygy belli boldy. Şu aralykda prezidentiň karary bilen onlar çadan şol sanyny döwlet başçylygyny şöhratlandyrmakda tanalýan Amangözel Şaguliýewa, Babasary Anna Muradow, Saragyt Babaýew dagy ýene-de bir orden medal bilen syýlaglandy.